Çünki türkmen alabaý asyrlaryň dowamynda özüniň wepalylygy, ýan bermezligi we mehremligi bilen dünýä giňişligine beýik ikrarnama eýe boldy. Ata-babalarymyzyň durmuşyna himayet, ruhy dünýäsine ganat berip gelen haýwanat dünýäsinde türkmen alabaýynyň orny aýratyn uludur. Çünki alabaýy ösdürip ýetişdirmekde, haýwanat dünýäsiniň seçgitiniň ýergensiz azaplarına, argynsyz hötte gelen pederlenmeden ihlasy bu işde özüniň ajaýyp miwesini beripdir. Şeýlelikde ihlas ýaýlasyna kemde insanyň wepaly himayetlerine öwrülipdir. Türkmen alabaýynyň döreýiş taryhy ýüren ýerki zamanlardan göz başaryp gaýdýar. Türlü taryhy çeşmelerde türkmen itiniň oň ýaşaýyş durmuşynyň aýrylmaz bölegine öwrülenligi beýan edilýär. It diýseň duýgur, şak etşiňdenem sazgyr, şopon goşuny ulak bir ýerden mehman medwan geljek bolsa, bir näçe wagt öňünden şo tarafa garap wowullamasam, oň bilgirliginden habar berýär. Ýsülmekde bolsa, oň hüşýärligi hasam ýokary bolupdyr. Türkmen halkynyň dünýä medeni giňişligine beren taryhy tükenmez türkmenitiniň ulgamly geçmişi uçursuz köp guraňdy. Olary doly öwrenip il halka ýetirmek, meden durmuşymyzda degişli her bir zadyň dikkat bilen öwrenilýän häzirki döwründe möhüm ähmiýete eýe.